Diýarymyzyň sahawatly tebigaty. Ýewraziýanyň merkezinde Gün nury deýin öwşün atyp uzaklara ýaýylyp gidýän biziň gözel ýurdumyzy ýollaryň çatrygy we gözellik mesgeni diýip atlandyrypdyrlar. Hak nazary düşen topragymyz täsinlikleri, ýadygärlikleri, juda baý tebigy serişdeleri, ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen bütin Ýer togalagyna mälimdir. Onuň uzaklara ýaýylyp gidýän çägini günbatarda çyrpynyp ýatan Hazaryň mawy tolkunlary ýuwsa, gündogarda Jeýhunyň mele suwy ýuwýar. Günortasyny gojaman Köpetdagyň keremli gerişleri gurşasa, demirgazygy Aral deňziniň sebitlerine çen uzalýar. Bu giň çägiň merkezinde bolsa Ýer togalagynyň iň uly çölleriniň biri, sahawaty ýedi yklyma ýaýran Garagum ýaýylyp ýatyr. Güneşli Watanymyzda ýylda takmynan 250 günläp asmanyň tylla güneşi nur saçýar. Tylla kuýaşyň berekedi, ak nurlaryň ýagmagy bilen jahan ýaşyl geýip läle getirýär. Türkmenistanyň çäklerini ösümlik dünýäsiniň üç sany uly bölegi, Köpetdag Horasan, Köpetdag Uly we Kiçi Balkanlar, Daglyk Orta Aziýa, Köpetdag, we Turan, Garagum sebiti kesip geçýär. Juda seýrek görnüşleri özünde jemleýän Garagumda ösümlikleriň 757 görnüşi, Sandykly çölünde 710 görnüşi bar. Watanymyz janly-jandarlara has-da baýdyr. Köpetdagyň türkmen böleginde olaryň bir 1800, Köýtendagda 1435, Bathyzda 1100 görnüşi mälim. Şeýle hem ýurdumyzda oňurgaly jandarlaryň 683 görnüşiniň, mör-möjekleriň sekiz müňden gowrak görnüşleriniň, balyklaryň segsenden gowrak görnüşiniň, içerki suw howdanlarynda 63 görnüşiň bardygy anyklandy. Türkmen Diýarymyzyň behişdi bedewleri, dag jandarlary, ösümlik we haýwanat dünýäsiniň dürli görnüşleri bilen Ýer ýüzi gyzyklanýar.